Salam hormatly tomaşaçylarymyz. Beside makul maslahat gepleşigimiziň ikinji sanyny hoş gördük. Ýadyňyza düşýän bolsa gepleşigimiziň ilkinji sanyny size daşary ýurtda okuyan taleplerimize hem ýakynan gyzyklandyrýan harby gulluk barada maglumatlar beripdik. Siz şol maglumatlary Ata-Watan TV YouTube kanalynyň tomaşa edip bilersiňiz. Gepleşigimiziň bu sanyny bolsa size Türkmenistanyň dowlat migrasiýa gullugyna salgylanyp, daşary ýurtda qiraýatlarymyzy we daşary ýurda gitmek isleýän raýatlarymyzy gyzyklandyrýan sorag jogaplary ýetirýäris. Sorag: Men daşary ýurtda goýaryn. O meni ygtyýarly edaralar tarapyndan resmileşdirilen içerki Türkmenistanyň raýatynyň pasporty bar. Men agdalan pasport esasyny Türkmenistanyň çägine girip bilýärmi? Türkmenistanyň raýatlary Türkmenistanyň çägine Türkmenistanyň ygtyýarly edaralar tarapyndan berilen Türkmenistanyň raýatynyň pasporty esasyny gelip bilýärler. Türkmenistanyň raýatlary Türkmenistanyň çäginden daşary ýurtlary diňe Türkmenistanyň raýatynyň biometriki maglumatly pasporty esasyny gidip bilýärler. Sorag: Kämilik ýaşyna ýetmedik raýatyň özü okwa gitjek bolany, onuň ýurdun çäginden gitmeginiň tertibini düşündiräýin. Migrasiýa hakynda Türkmenistanyň kanunyna laýyklykda Türkmenistanyň kämilik ýaşyna ýetmedik raýatlary öz ata-eneleriniň ýa-da beýleki kanuny wekiliniň biri bilen ýurdun çäginden gidip bilerler. Şunu ata-eneleriniň beýlekisiniň kepillendiriş tertibine tasdiklanan razylygy bolmalydyr. Türkmenistanyň 18 ýaşyna ýetmedik raýatlary ýany bilen gidýän adamyň adyny öz kanuny wekilleriniň kepillendiriş tertibine tasdiklanan razylygy boýunça şol wekiller ýany bilen gitmezden Türkmenistanyň gidip bilerler. Türkmenistanyň kämilik ýaşyna ýetmedik raýaty ýany bilen hiç kim gitmezden Türkmenistanyň gitýän halatyny, onuň ýanyna kanuny wekilleriniň şol raýatyň gitjek senesini we barýan ýurduny görkezýän we kepillendiriş tertibine tasdiklanan razylygy bolmalydyr. Türkmenistanyň kämilik ýaşyna ýetmedik raýaty sport ýarışlaryna, bilim bäsleşiklerine, medeni köpçülikleýin, aýdymsaz we beýleki çärelere gatnaşmak, şeýle hem saglygyny bejertmek we okuw maksatlary bilen we beýleki ýagdaýlarda kanuny wekiliniň ýa-da başga adamyň ýanyna bolmagyny, onuň kanuny wekilleriniň biriniň kepillendiriş tertibine tasdiklanan ananç haty boýunça Türkmenistanyň gitmäge haklydyr. Kanuny wekili bolmadyk mahalynda kämilik ýaşyna ýetmedik raýatyň gitmegine howsarlyk we howunarlyk edaralar tarapyndan ruhsat berilip bilinär. Kanuny wekili bolmadyk mahalynda kämilik ýaşyna ýetmedik raýatyň gitmegine howsarlyk we howunarlyk edaralar tarapyndan ruhsat berilip bilinär. Kämilik ýaşyna ýetmedik raýatyň gitmegine ruhsat bermekden ýüz döndürilmegi gaziýete şikaýet edilip bilinär. Kämilik ýaşyna ýetmedik raýatyň Türkmenistanyň gitmeginiň meseleleri boýunça ata-eneleriň arasyndaky düşünşmezlikler gaziýet tertibinde çözülýär. 14 ýaşdan 18 ýaşa çenli Türkmenistanyň kämilik ýaşyna ýetmedik raýatlarynyň Türkmenistanyň kemişelik ýaşajak ýerine gitmegi, diňe olaryň ýazmaçy görnüşde beýan edilen we kepillendiriş tertibine tasdiklanan razylygy bar mahaly amala aşyrylyp bilinär. Sorag: Türkmenistanyň raýatyna daşary ýurda gitmek üçin nähili resmi namalar gerek? Migrasiýa hakynda Türkmenistanyň kanunyna laýyklykda Türkmenistanyň raýatlary barlyan ýurdun vizasy bar mahaly Türkmenistanyň dowlat serhedine ýerleşen, halkara gatnawlar üçin açylan gözegçilik geçiriş ýerleriniň üstünden Türkmenistanyň gitmege hukuk berýän hakyky resmi namalar boýunça Türkmenistanyň gidýärler. Şunda olaryň pasportlaryna ýa-da pasportlarynyň orny tutýan resmi namalaryna Türkmenistanyň dowlat serhedinden geçmegiň senesi hakyndaky möhürçe arkaly belleg edilýär. Sorag: Türkmenistanyň raýatynyň Türkmenistanyň gitmek we Türkmenistana gelmek üçin pasporty haýsy möhürlerde resmileşdirilýär? Türkmenistanyň raýatynyň biometriki maglumatly pasporty 5 ýyla çenli möhürlet bilen resmileşdirilýär. Sorag: Türkmenistanyň raýatlaryna Türkmenistanyň gitmegi we Türkmenistanyň gelmegi hukuk berýän resmi namalar haýsylar? Türkmenistanyň gitmegi we Türkmenistana gelmegi hukuk berýän hemde Türkmenistanyň raýatynyň şahsiýetine güwäg etýän resmi namalar şular bolup durýar. Türkmenistanyň raýatynyň Türkmenistanyň gitmek we Türkmenistana gelmek üçin pasporty, Türkmenistanyň raýatynyň diplomatik pasporty, Türkmenistanyň raýatynyň gulluk pasporty. Bir resmi namalar Türkmenistanyň eýetçiligi bolup durýar we olar kanuny laýyk resmileşdirilen halatyny Türkmenistanyň gitmek we Türkmenistana gelmek üçin hakykydyr. Ikinji,
Türkmenistanyň raýaty ýokarda agzalan ýol resmi namlary ýitiren halatyny, Türkmenistanyň daşary ýurt döwletlerindäki diplomatik wekilhanalarynyň ýa-da konsullyk edaralarının Türkmenistana gaýdyp gelmek üçin berýän şahsiýeti tasdiklayan resmi namasy Türkmenistana gelmek üçin hukuk berýän resmi nama bolup durýar. 3. Türkmenistanyň halkara şertnamalaryny göz öňüne tutulan halatlarda Türkmenistanyň gitmek we Türkmenistana gelmek üçin şu maddanyň 1-nji böleginde görkezilen resmi namalaryň ýerine beýleki resmi namalar peýdalanyp bilinir. Ene mehriban müştaklar, makul maslahat gepleşigimiziň 2-nji sanyna size ýetirmek isleýän soraw jogaplarymyz şulardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, egerde sizi gyzyklandyrýan sorawlar bar bolsa, onu Ata Watan TV YouTube kanalynyň tesirler bölümine özüňizi gyzyklandyrýan sorawlary ýazyp bilersiňiz. Biz hem olary başardığımızdan jogap bereriz. Makul maslahat gepleşigimiziň täze sanyny, ýagny 3-nji sanyny görüşýänçek hoş sag bolun.